Altynjy jelese Dersi imany ýakyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, bu gijeki jelesede hoş gelipdirsiňiz. Gerekli daşyň agramy ýok diýer türkmen. Adamzat Her bir zady gerek bilse, şoňa zähmet çekýär. Şoňa der dökýär. Şony ele getirmeden çürim öz janyna agram berýär. Ukusyndan kemýär. Bilini gaýymlap guşaklap daňýar. Entek-pentek ýadanda-da kän derňäp batanak özüni. Idäp batanak, indäp batanak. Näme diýip, çonki şo zat gerekli bolanlygy derekli. Dünýäň haýsy bir matasy maňa saňa şu wagt şeýle. Närekem sen şu wagt karger adamlary görýärsiň, işleýärler. Ussaň kebini çekýärler, der dökýärler. Sowuk suw tapylmasa-da, ýene-de ganýok bolsa oňşup gezýärler. Ýek-ýarym ussaň ýarty kerpiçden bellänine jydap, onda-da gezýärler. Näme diýip, çonki iş bize gerek zat. Işiň üstünden günoşluk gözlenýär, halal çörek gözlenýär. Hanybadada haçan getirerka diýip oturan adamlar bar. Şoňa meňzeş danyşyk oglanlar bolsun, gije görseň gahwe içip, gijäni başdan-aýak ukusyny pozup, ukym ýeňletýär diýip, gije ukusyndan geçýär. Nämeden üçin? Ýaly kim öwde Ymtihany bar. Ymtihandan soňram näme bar? Dükder bolmaly, mällem bolmaly, haýsy bir halal logma diýip bir işe geçmeli. Şoňa meňzeş çörekçileri görseň. Çörekçiler şon çöregi wagtynda çykarmaly ola. Wagtynda çykarmasa, o tarapdan Döwlet agaň gelip yzarlamasy bar. Oňa jerime urmasy bar. Hamyryň dogry ýetmese, çöregiň dogry bişip-de, dogry ýetmesizligi bar. Milletiň kep gürrüňi bar. Onsoň şo taýdan gije sagat iki ýarymda, üçde, ýene bir wagtda, hat-da şu gijede-de indi adam saýlaýar-da, he, onam bilýäň. Şol ukusyndan galyp, ukusyndan kesip, Aly daň bilen bir gözi bir gözi açyk, bir gözi ýumuk, nirä garşyň gitýär? Çörekhana garşyň gitýär. O tarapdan şägirde deň urup, haýkyryp, idäp, onda işiň başyna getirip, ýene çok bolýar musulman doganlarym. Adamzat her bir zady gerekli bilse şoňa zähmet çekýär. Gerekli daşyň türkmen agramy ýok diýýän şo. Şo gerek bolupdyr dagy. Ýogsam bir zat bolsa türkmen Aňrybaş, ýadanda türkmeniň aýtýan gepi näme? Näme, daş çekdiňmaý diýýär. Daş çekmeklik bir kyn zat-da. Sen şu atamana şu ýa butuny işleýärler bar. Butuny işleýände başdaky agramlardan parh etýär. Başdaky agramlardan parh etýär. Daş çekýände sende zor bir agtygyň seredip durmaly. Emma anda küllen sökýär ýagny. Işiň gyzgynynda bilmeseň bileňak, işiň gyzgynynda. Emma işden sökenipdi, emmanyň deri sowypdy, ikindi nary öýe geleňde Şonda oňam ýeňse damaryň bilen gabat barasy ökje ökje damaryň bile dartýar ýagny. Şonda bilýän ki ýadapdyr. Şu suratda musulman doganlarym iman gürrüň hem bize gerek. Iman hem bize gerek. Din hem bize gerek. Diýanet hem bize gerek. Kuran bize gerek. Şerigat bize gerek. Şu diniň hem gerekliligini bilen adam Dinden çinde zähmet çekýär. Ýatan ökde iým ýok diýip türkmen dünýä zähmet çekmekligi öwredipdir. Ýatan adama din ýok diýipdir türkmen öz nakylynda dine zähmet çekmekligi hem aýdyp goýupdyr. Emma bu din kime gerek? Din ynam eden adamlara gerek. Din ýagyn eden adamlara gerek. Din çyndan bir duýgy, bir imana ýagyna ýeten adamlara gerek. Nämä ýagyna ýetmeli? Allah Tagalanyň gudratyna, jennetiň barlygyna, jähennemiň barlygyna, gabyr azabyň barlygyna, hesap-kitabyň barlygyna, ölüňden soňra bir agyz direlip-de hemişegi ýaşamaklyga Ynam etýän adamyň, ýüregine jaýlaşan adamyň şol adama şi gerek. Meselen, owal başdan imany dogrulamaly. Iman bize bir gerek zat. Eger iman dogry iman bolsa, ynam dogry ynam bolsa, dogry ýürekde ornasa, şol adamyň ahlagy, düşünişi. oýlanyşy, kepleýşi, muamalasy oglan-uşak bilen aragatnaşyk muaşeret diýilýär araby dilde. Muaşereti hemsaýasyny bilen ylalaşşy, haýsy bir işde hak bilen batyl gözleýşi şoň hemme zady fark etýär. Näme diýip? Şon şol adamyň ýagyny fark etýär. Ynamy fark etýär. Eger adamda dogry ynam bolandan soňra eý ýa kargeriň gürrüň-da. Nagadar zähmet çekilýär. Ha. Karhanada nagadar zähmet çekilýär. Ussaň ýanyna nagat kep çekilýär. Ussaň ýanyna nagadar der dökülýär. Eýnen şo suratyny musulman doganlarym eger bir adamyň ýüreginde iman ornasa, iman jaýlaşsa, ýagyn otursa, şu dünýä gelmeklikden maksat nämeligi şol adamyň ýüreginde otursa, ol adam din üçin kefe eşitmek, gürrüň eşitmek, ýekelenmek, ukusyndan galmak, Dünýe haýryndan galmak, şoňa meňzeş bara hem haýsy bir kynçylyga oklamaklyk oňa ýeňilden ýeňil tökülýär musulman dogan. Şo näme diýip, dünýäň hakynda biz şony görüp durus adamlar şeýtýär-dä. Ahyradyň hakynda adam ol adam näder? Dünýäň hakynda sen şu wagt öz bir berasa saňa aýlyk berjekdä şeýle dälmi? Kärhanadar, kärhanaň eýesi, fabrikanyň eýesi saňa näme berjek? A, aý dolanda saňa aýlyk berjek. Täze seň aýlyga ýetjegiň belli däl. Aýyň soňuna ýetjegiň-de belli däl. Şeýle dälmi? Aýyň soňuna ýetjegiň-de belli däl. Seni danyşçy oglanyňky okyp bärsiň, gije-gündiz goýmany, harçdan harç edip, borçdan borç edip, şu suraty zähmet çekýän bärsiň, sen ol aýtýan çöregiňe ýetjegiň belli däl. Belki walla ýetersiň, ýöne belli däl. Seni danyşçy oglanyňky okyp bärsiň, men mällem boljak, palan boljak, Nireden niräk, o daşdan daşarak ýurda-de, daglaň arasynda-da, men mälim eteli dört-bäş ýyl şo daglaň içinde-de, suwly, suwy şorrak ýerde bolsa-da, dogry barg ýograk ýerde bolsa-da, men şo taýda näçe wagt gidip okymana teýýar diýip, şu bolum zähmete galyp, harja galyp, milliondan-million harç edilýär, şaýat oňa ol ýetmän galsyn. Çünki adam haçan öljekligi belli däl. Emma kyýamatyň hakynda, öleňden soňra direlmeklik, Jennet, jähennem bulara adam hetmin ýetjek, muňa hiç bir şek ýok ýaly. Ýöne her wagtda adamlar şuňa şek edipdirler. Adamlar şuňa şek edipdirler. Şu wagt ýeriň ýüzünde näçe milliard ynsan bar? Şu näçe milliard ynsanyň köpüsi sekiz milliard bolsa şoň iki milliarda golaýy ynananak aslynda kyýamata. O dünýä ynananak, dine ynananak. Ölenden soň direlmeklige ynananak, bir milliard 800 million a musulman bolsun, munda gynansak-da, nagadar ýöne ady musulman ýöne, ady musulman. Onsoň şo taýdan eger şo ynam adamyň ýüreginde otursa, adamzat düzelýär. Adam düzelýär-de. Adam düzelenden soňram Hotba-hot älem-jahanda düzelýär. Öňde bir ata, aslynda görde, asyl adam düzelmeli. Adam düzelenden soňra älem-jahan düzelýär. Öňde bir ataň bir ogly bolmaly. Ogly beter bir şulh etýän hany. Ogly beter şulh etýär. Sen şu älem-jahanda näme fesat bar? Men ýene bir tapdan hem hoş bolýan ki, şu wagt tamany biziň türkmen ilimiz Bara-bara dinden çykyp barýar. Türkmen il bardy benderdäki geýilýän köýnekleri gözle, kümmetdäki bolup ýören fesady gözle, fezaýy mejazy biziň aýal-ogullarymyzyň eşretde bolup ýörşüni gözle. Şuňa meňzeş türkmen bara-bara dinden çykyp barýar. Türkmeniň dinden bara-bara çykmaklygyna illet näme? Olgu ulamalaň tapylmaklygy kyn bolugly. Olgu ahun, olgu molla Olku, olgu diýanatda gezip ýören tapylmaklary gyn bolugly. Ba ýokda ýöne göz agyrýalak tapmaklary gyn bolugly. Ýöne o tarapdan näme? O tarapdan elhamdülillahi wel minne nagadar ha kafyrlar musulman bolupdyr. Biziň bu türkmen ilimiz şu dar geýmäni höwes edip, butasyny kökezmäni höwes edip, arkasyny kökezmäni höwes edip, Jöwzüň aryny kökezmäni höwes edip, saçyny kökezmäni höwes edip, oýun çykaranyny höwes edip, arak içenini höwes edip, şerap içenini höwes edip, toýunda pezraý tutup, namysyna oýun çykarany höwes edip, şuňa mygdar fisga-fujura höwes edip, bu duran Kurany, dini, diýanaty äpberip görseň bar, bu zady maksat tutup beren millet bolup barýas. Elhamdülillah, Amrikada, Brazilde, Ustraliýada, Ingilistanda 1001 däne kafir ýurtda şu türkmeniň şu wagt ulalyşyp, şu türkmeniň şu wagt gunuşyp, Şu wagt türkmen yzyna galan ýalak. Başagaýlap şolar kafirlere meňzeş boljakdyr bilen adamlarymyz olar şo zatlaryň aňyrsyna ýetip arakhoryň aňyrsyna ýetip şeraphoryň aňyrsyna ýetip bihejabyň aňyrsyna ýetip binamyslygyň aňyrsyna ýetip oýun çykarmaklygyň aňyrsyna ýetip hemme zadyň aňyrsyna ýetip bärden bakyp duran millet şo wagt şola olardan peýda ýoklugyny aňlapdyrlar. Öçendiki biz türkmen ilimiz bara bara şu wagt dinden çykyp başlaýar. Allah dolasyn ýa türkmen ili. Türkmenistanyň ilini Allah dolasyn ýa. Bolup barşy he gören naç bolýar. Öňde bir ata we asyl adam düzelmeli. Asyl adam düzelmeli. Öňde bir ata ogly he bir şurh etýän. Beter şurh etýär diýýär. Aslen marahim bir ýerde oturtmaýan. Ozan bu bir gün şi ýaňky köneräk nagşa bolmaly, jahanyň nagşasy. Şony ogly ol öýe gidende, ol öýüň çetinde durmyş ýaňky nagşa. Alakamjyk ýaňky bölek-bölek bölek elakanam ýaňky nagşany. Ogul bärik gel diýipdir, näme? Bir däne olakana parçasyny guýup beripdir. Men git-de şuny düz-de gel diýipdir. Saňa diýipdir, gawy bir jaýda gawy bir zat bereýin saňa diýipdir. Şeýlem däde hawa bolýa. Gitdi diýä. Ýarym saatdan düze geladi diýä. Däde öňde nämeje, öňki ýaly hemme çes gurup durýa ýakyn. Dünýäň nagşasyny, jahanyň nagşasyny bölek-bölek edip durýa. Bu gapdal Iran, bu gapdal falan, bu gapdal Arak, o gapdal Kuweýt, o gapdal Arabystan, o gapdal Türkmenistan, o gapdal falan. Hemmesini şeýle ýagşyryp getirapdyr diýä ýaňky. O geň galdy diýýär, we jan Hudaý, meň oglum, özi bolsa alty-ýedi ýaşynda, şeýle ylym maňa nirden nesip etdika jan Hudaý? Hawa, näçe bolup onda muny düzdüň diýip diýýär-de. Onda däde, şuň arkasynda ekiz bar diýipdi. O beýleki dolady diýýär. Görse o tarapynda ýaňky jahanyň nagşasynyň adamzadyň ekizi bar diýýär. O şony aňlapdyr, ol bir özi gören bolmaly. Şony aňly häki nagşa we beýleki dolakanam äýni şo adamyň nagşasyny düzüpdir ha. Hotbagt o tarapda düzetdir diýýärler. Bir mesal haky düşünmedençi. Şo gapyny açyp durmada. Bir mesal haky düşünmedençi. Eger biz düzelsek, adam düzelse, älem düzeljek diýýär. Aslynda adam düzelmeli. Adamyň Hudaý Tagalaga ynamy Kyýamata ynamy, jennet-jähenneme ynamy düzelse bar-a, şu adam düzelýär osaň. Şo biziň öz türkmen ilimiziň muşkili näme bolar bilýäňmi? Iman zeýif. Ýakyn zeýif. Ynam, ynam inçeligli. Näme diýip, ynamdan gürrüň berýän az. Ýakyndan gürrüň berýän az. O gürrüň berjeklerde näme diýerler? Bular-da wehhabidir diýip, olardan-da adamlar ürküzýärler. Olardan-da adamlar ürküzýärler. Şu anam musulman dogan her wagt her zamanda adamlaň arasynda gürrüň bolupdyr şoň sende. Amme ýetesâelûn anin nebe'il azîm ellezî hum fîhî muhtelifûn kellâ seýa'lemûne summe kellâ seýa'lemûn Otuzynjy paraň başlagazy. Hetmi Kurany okyň. Kuran manydar okyň, Kuran terjimedar, Ehli sünneti okyň, Kuran kitaby hudaşynasy, Kuran kitaby iman sazy, Kuran kitaby ýagyn sazy, Kuran kitaby şahsyýet sazy, sen Kurany düşün, Kuranyň aýtşyna görä bol, sen günbe gün bara bara şo bilen näme edersiň gidersiň, düzelersiň gidersiň. Amme ýetesâelûn adamlar Bir-birinden nämeden soraýarlar? Sorag nämäň üstüne? Biri kabul edip dur, biri inkar edip dur. Amma ýetesâelûn, adamlar bir-birinden nämeden soraýarlar? Anin-nebe'il azîm, o ulakan wakadan, kyýamatdan sorag etýärler. Bolar diýen-de bar, bolmar diýen-de bar. Anin-nebe'il azîm, Ellezî hum fîhî muhtelifûn, Ol kyýamat ki, ol ölümden soňra direlmekligi ki, adamlar şoň hakynda yhtylaflar bar. Bolar diýen-de bar, bolmar diýen-de bar diýýär. Allah Tagala näme diýýär? Kellä seýa'lemûn, Hergiz beýle däl. Inänekem ýakynlykda bilersiňiz ölümden soňra direlmek barlygyny ýa ýoklugyny. Summe kellä seýa'lemûn, Ondan soňram inänekem ýakynlykda bilersiň diri ölenden soňra dirilmek barlygyny ýa ýoklugyny, hesap-kitabyň barlygyny ýa ýoklugyny adamlar soraýar diýýär. Allah Tagala o dünýä ynandyrmadan çürim, onuň gudratlaryny aýtýar şu zada. Pygamber Hudaý sallam wagtynda sap-sada inkar etýän adamlar barmyş. Äjip bir zat, ynsanlarda üç jemaat bar şu wagt. Biz ynsanlardan üç jemaat bar. Kafir bar, musulman bar, munafyk bar. Kafir-ä kafir, kyýamat, Kuran, jennet, jähenneme ynanmaýan adamlar. Musulman, musulmanlar, çyn mu'minler, jennet, jähennem, Kuran hemme zat ynanýan, ynanýan adamlar. Emma munafyk diýenler bela nisbet, dili bilen kyýamat, jennet, jähennem diýýär, ýöne dili bilen na, aňyrsy ynananak, şony bir siper karar berýär, dünýäni gazanmak üçin. Ýöne geň galmaly zat, Jyllaň içinde munafyk ýok diýýär. Jylla jamaatdyr bizden başga bir jamaat şolar bilýäňmi? Sure jin bar Kuranda görünmeýän göze bir jamaat bar. Hiç mikroplar ýalak şoňa meňzeş zatlar ýalak başga bir jamaat bar ynsan öňçäki ýaşaýanmyşdyk-da şolar ýa kafir ýa musulman diýýär. Aralarynda munafyk ýok diýýär. Şolaň-da biz ýalak ynanýany bar ynanmaýany bar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtynda Şu zamanyň kafyrlary, Mekgäň kafyrlary Mekgede munafyk ýokmuşdyk diýýär. Mekgede ikiyüzli adam ýokmuşdyk diýýär. Ýa beýlekmişdik, ýa beýlekmişdik diýýär. Ýa kyýamata çyn ynanýan, ýa kyýamata aslan ynanmaýan adamlar barmyş diýýär. Şu ynanmaýan adamlaryň biri kimmişdik? As ibn Wail diýýär. Bir rowaýatda gelýär, Umeýýet ibn Halaf diýip gelýär. Umeýýet ibn Halaf-da ynanmaýanlaryň biri, Ebu Jehil ynanmaýanlaryň biri, Şeýbede ynanmaýanlaryň biri. Hawa. Abdullah ibn Ebi Muaýtda ynanmaýanlaryň biri. Köp ynanmaýan adamlar bar. Şolaryň biri As ibn Wail, bir rowaýatda Umeýýet ibn Halaf gabrystandan bir däne süňk alyp gaýtýar. Nämäň süňki? Adam zadyň süňküni. Niresi gapyrgasydyr, çüýçükligidir, barmagydyr. Şoňa meňzeş bar ahym, oňurgasydyr. Bir adamzadyň süňküni, çüýrük süňküni alyp gaýdýar. Niräk gelýär? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelýär. Näme üçin gelýär? Inkar etmez üçin gelýär. Masgara etmez üçin gelýär. Hawa. Soraga salyp-da bar ahym, başyny aşak etmez üçin gelýär. Nebi Hudaý sallallahu aýlanyp tapdy diýýär. Pygamber Hudaý dogry öwle gelýär. Fefettehu beýne ýedeý şeýle süňki şeýle awratdy diýýär süňk çüýrük süňk. Awradakam şeýle oklap goýberdi diýýär. Ýere ýele berip goýberdi ýele. Ýene bir ýanyk agaç bolar şeýle kül bolýar-da kül şeýle ýere berip ýele berip goýberýär saňa. O süňk-de çüýrük süňkmüşdi. Adamzadyň süňki şu çüýrük süňk şeýle akanam ýele oklap goýberdi. Ýa Muhammet Aýeb'atallahu hâzâ ba'de mâ alim? Ýa Muhammet, jogap ber maňa diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Aýeb'atallahu hâzâ ba'de mâ alim? Aýa Allah şuny direldermi? Şuparym diýipdir, çüýrenden soňra. Näparym direlmez diýipdir. Nebi Hudaý sallam hawa, naam, hawa diýipdir. Ýeb'atallahu hâzâ. Allah şuny direltjek diýipdir. Summa ýumituke, seni bir gün öldürer diýipdir. Sümme sümme ýeb'asuke, ýamaşan ýa gabra girdiňmi, şo zat ýa ruhuň jesediňe girip, sümme ýudhiluke nara jähennem, jähennemiň lowurdap duran oduna seni salar diýdi pygamberler. Şu pygamberden şo sorag beren, jogap beren şol, ahyryn aýa haýy sure Ýasin indi. Awalam ýaral insanu anna halaknahu min nutfa, fe iza huwa hasimun mubin, we zaraba lana meselen we nesiye halka, Kale men yuhyil izame we hiye ramim. Ewelem yerel insan aýa şu ynsan, şu kafir ynsan görmeýärmi? Enna halaknahu min nutfe ki biz Allah şony bir damja suwdan ýaratdyk. Öz äsliňe bir sen pikir et. Öz äsliňe sen pikir et. Ynsan kimmika diý özüne bilýäňmi? Bu gün ynsan kyýamata dursun Hudaýy inkar edip beren bar. O, o dünýeke dursun, bilýäňmi? Perişdeleri inkar edip beren bar. Allah Taalany inkar edip beren bar. On dokuzynjy paraň başyna gelýär-de. Wa qalellezine la yerjuna liqa'ana ol adamlar ki, öwrüläp dirilmeklige iman ýok, kyýamata iman ýok, o dünýä iman ýok adamlar aýtdylar diýýär. Wa qalellezine la yerjuna liqa'ana olar ki, kyýamata iman ýok adamlar, Allaha mulakat etmeklige, Allaha sataşmaklyga iman ýok adamlar aýtdylar diýýär. Lawla unzile aleýnel melaiketu, näme diýip, nämeden üçin bize perişdeler inderilmeýär, bir perişde gelsin, bir perişdäni göreýli diýip aýtýarlar diýýär. Mundan-da göräk, ew nara rabbena, ýa Hudaýy göreýli. O zat iki bizi ýaradypdyr, bizi ýokdan bar edipdir, şony göreýli, Hudaý diýýänleriňiz nirede diýýär. Allatagala näme diýýär? Laqad istekberu fi anfusihim. Öz wujutlaryny özüne ulakan bir zat gördiler diýýär-de. Kimmika diýýäň özüňi, hi? Wa ataw utuwan kebira. Ulakan serkeşi ynsan, ulakan serkeşi Hudaýy görjek, perişdäni görjek, sen ulakanak möý, möý görende ýüregiň ýarylyp barýar. Üç metr ýarym ýylan sen görseň bar-a, o-da haşlap seň öňüňden çyksa, güman etme ýedi gün seň ukyň tutanyny. Ol azamatly perişdeleri sen görjek. Sen Allah Tagala eke sen bir hesap et öde, meni sen şunda nede bir zerre. Bi nihaýet jahany ýaradan Hudaý şony görmeli. Ol ynsan nagadar serkeş bolupdyr ki, şeýle bir zady diýe Allah Tagaladan tagaza etýär. As ibn Wailiň gürrüňi ýatdan çykmasyn. As ibn Wailiň gürrüňi. Allah Tagala şoňa jogap beripdir kyýamata ynanmaýan adamlara. Ynsan bu günki gün şu gadar serkeş bolugly bilýäňmi? Özüne kimmika diýýär, sen nämeden ýaradyldyň? Sen kimdiň? Babyrat Kuran okaýanda bar-a, aýatlaryny pikir edeňde utanýaň özüň. Elem nahlukkum min ma'in mehin. Allah eý biz sizi diýýär, şu pes suwdan ýaratmadykmy diýýär-de. Meni seni keşp sakgallyja, selleli, owadanja köýnek, atyrjyk çalyp, hi, her günde şuňa hammama düşüp, girip-çykyp özüňe aňsadammyka diýýäň. Elem nahlukkum min ma'in mehin, meger biz sizi bir pes suwdan ýaratmadykmy? Sen bir pikir et özüňe, şomyşsyň sen. Pors suw, hi, Summa ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin, soňra ony eneň göwresinde gaýym kararga jaýlapdyk. Summa halaknan nutfete alaka, soňra şu damja bir suw alaka, gara gan bolupdyr. Fehalaknal alakate muzga, Soram bir bölek et bolupdyr. Fehalaknal muzgate izama. Soram o bölek et süňk bolupdyr. Fekesewnel izame lahme. O süňküň debesine et geýdiripdirler. Summa enşe'nahu halkan ahar. Soram Allah şoňa jan beripdir. Fetebarekallahu ahsenul halikin. Nagadar babereket Allah ýeke behterine endaze gir endaze kunendegan. Summa innekum ba'de zalike lemeyyitun. Ondan soň barsa öljeksiňiz. Adamzatda bir güzeşte bar-da, bilýäňmi, güzeşte. Hiç bir ynsan öz geçenine şeki ýok. Hiç bir ynsan öz güzeştesine, öz geçen ýagdaýyny ki bir damja suwum içdik, pors suwum içdik, äpberilen suwum içdik, enäň göwresine jaýlanypdyr, bir bölek et bolupdyr, bir bölek gan bolupdyr, bir bölek falan bolupdyr, soram süňk bolupdyr, soram falan bolupdyr. Adamzat geçenine inkary ýok. Hiç bir ynsan geçenine inkary ýok. Öz ýaşaýşynda, öz durmuşynda, öz ýaradylmyşynda hiç bir ynsan geçenden inkary ýok. Ynsan näme inkar etjek bolýar? Bel ýuridul insanu liýefjura amameh diýýär Allah Taala. Belki ynsan irade etýär, öňündäkini inkar etjek bolýar. Kyýamaty inkar etjek bolýar şu ynsan diýýär. Geçenden inkary ýok ynsanyň. Elmi taýdan, bilmi taýdan, kitap taýdan, düktorlar taýdan, professorlar taýdan hemmesi el-ele berip, şu ynsanyň geçen ýagdaýlary näme bolupdyr, Kuranda-da şony Allah Tagala lak, ýagny lähze-bi-lähze diýen ýalak, sagat-ba-sagat diýen ýalak, aý-ba-aý diýen ýalak, hemmesini ýazyp goýupdyr Hudaý Kuranda, hiç kim şoňa inkary ýok. Ynsan gelip näme etjek bolýar? Bel ýuridul insanu liýefjura amama. Ynsan hä, irade etýär, aýendäni inkar etjek bolýar. Geljekde näme boljak, şony inkar etjek bolýar. O näme? Ölenden soň direlmekdir. Awalam ýaral insanu aýa şu ynsan, aýa kafir ynsan görmeýärmi? Anna halaknahu min nutfe bizi Allah şun bir damja suwdan ýaratdyk. Fe izâ huwe hasimun mubin gör bu ynsany bu günki gün bize duşman bolup ýa diýýär. Duşmanlygy näme? Kyýamaty inkar etýär. Allany inkar edip dur. O dünýäni inkar edip dur. Dini inkar edip dur. Ve zarabe lena mesela bize Allahy mesal urdy. Haýsy Allah? Yulicul leýle fin nehar gijäni gözle gündizi salýan şol. Kim şo? Allah jelle jelaluhu. Ve yulicun nehara fil leýl gündizi gijä salýan şol. Ve yuhrijul hayye minel meyyit ölüp beten ýumurtgalary we-de içinden dirije çüýşäni çykarýar. Ve muhrijul meyyiti minel hayy ölüp beten ýumurtgalary nämeden çykarýar? Diri towukdan çykarýar. Enzele mines sema depeden ýagyn ýagdyrýar. Şu nägadar ýagyn ýagdy? Kim ýagdyrýar? Allah jelle jelaluhuň ýagdyrýar. Ynsany ýokdan bardan. Şol ynsan gelip näme etdi bilýäňmi? Şol Allahyň mümkin duşman bolupdy. Fe-izâ huwe hasîmun mubîn. Aşgär duşman bolupdy. Duşmanlygy näme onuň? Ve zarabe lenâ meselâ bize Allah mesal urdy. Allah başararmy, başarmarmy? Nagat Allaň tarapyndan. Allah barmy ýa ýokmy? Hi? Allah ýok diýip berermi nauzubilla? Ve nesiye halka öz ýaradylmyşyny, öz hylgatyny, öz näporum ýaşaýşa, durmuşa gelmekini ýatdan çykardy. Kale men yuhyil izame we hiye ramim. Aýtdy ba tamamy jüret näme diýýär? Men yuhyil izam. Süňkleri kim direltjek? We hiye ramim. Çüýrüp ýatan süňkler. Ýüz ýyl-dä, 200 ýyl-dä, 300 ýyl-dä, näçe million bäri ýyl ýaşap ýeriň ýüzünde hi? Nagadar zatlar ölüpdir hi? Ine kim ýene ölüpdi. Şu zatlar näpon direlmeli? Allah şoňa jogap beripdir. Kul yuhyiha-llezî enşâhâ awwala merre. Aýt eý Resuly Huda şolara kim direltjek? Yuhyiha-llezî ol Allahy direltjek. Enşâhâ awwala merre awwal ýokdan bar etdi diýip. Awwal barmyşdyk ol? Awwal ýokmyşdyk. Kim barmyşdyk? Şu Allah jelle jelaluhu barmyşdyk musulman dogan. Şu Allah jelle jelaluhu biziň Halykymyz, biziň Malikimiz, biziň Razykymyz hemme zadyň şoň elinde, hemme zadyň şoň elinde. Onsoň şu taýda musulman doganlarym Şol ýakyna zähmet çekmeklik gerek. Öýde bar men ýene syparyşym şi, öýde azajyk her gün bir 20 daýyga imandan gürrüň bolsun. Behterin kitap näme? Menzere-i merg. Beter gowy kitap. Elhamdülillah nebedu heşt dersetde etegine delillerini ýazyp goýupdyr. Ýok ýerinde men gördüm. Görsem başga bir tefsirde men şony gördüm. Beter gowy kitap, beter muasser kitap. Şony okyp öýde Oglunyň imanyny dogrulamaly. Ynamyny dogrulamaly. Ýakynyny dogrulamaly. Şo tada nime bar ahym, ölmezden öňçä ýagdaýdan gürrüň bar. Ki biziň başymyza geljek bir gün. Ölenden soňra gabyr bar. Gabyrdan gürrüň bar şoň içinde. Ondan soňram ýa jähennem bolar, ýa jennet bolar. Ta kyýamat çenli gabyrda bolmaly. Soňram kyýamat bar. Nagdyr-ha gowudan gowy gürrüň bar musulman dogan. Biz bu günki musulmançylykda okaýan zat bilýäň, okymaklyk. Kuran başda gelipdir ne ikra oky diýipdir bilýäň. Şu okymaklyk bize gerek musulman dogan. Okaýaly, Kuran okaýaly, manadar Kuran ähli sünnete geldi. Şu bir gowy kitaplary wagtymyz bihut geçirmesizlik. Bu oturyp öz hanawadaň bilen Zähmet çekmeklik. Öýe namaz gelse nagadar bereket gelýär, Kuran gelse nagadar bereket gelýär. Ha, namaz jamaat gelse nagadar bereket gelýär. Şu zada geljek bolsa näme gerek bilen? Ýagyn dogrulanmaly. Iman dogrulanmaly. Iman näme bilen dogrulýar? Iman imanyň gürrüňi bilen dogrulanýar. Iman şol imanyň gabylandyrýan gürrüňi bilen dogrulanýar. Onsoň şo taýdan şo ýagyn dogrulansa adamzat ohm adamzat düzelýär. Nagşam beýlesini beýläge arkalanmagyň adamzat dogrulapdyr. Nagşy-da hot-hot dogrulanypdyr. Eger bizem şu günki gün öz hanabadamyzyň, hawa, öz oglan-uşagymyzyň, öz gyzymyzyň, öz daş-töweregiň sen bana hem ýaşaýşyň düzelenini gowy görýän bolsaň, şolar näme bilýäň, adamzat etjek bolmaly şolary. Adam etjek bolmaly, ynsan etjek bolmaly, çyn hudaýlykda etjek bolmaly, onsoň sen gör şolaň hem dünýesi abat bolar, hem ahyreti abat bolar ýaly. Hem dünýesi abat bolar, hem ahyreti abat bolar. Fakat näme biz eger hudaýlykly bolmasak. Dersimiziň yzyna alyp gideýin. Ida wakatil wakia ol wagty ki kyýamatyň gopgullysy gopsa, leýse li wakatiha käzibe kyýamat gopanda hiç bir inkar etýän adam boljak däl, şol gün hemme adam şoňa ýagyn etjek, kyýamat şeýle bir zat, hafyzatur rafia nagadar adamlaň makam menziletini ýere urjak, nagadar adamlaň derejesini bu dünýede pes bilýän adamlaň derejelerini Göň galdyrjak, haçan boljak? Iza rujjatil ardu rajja ol wagty ki kullu küre zemin sandyradylsa diýýär. Kullu küre zemin sandyradyljak. Şu gün Hudaý saklasyn bir ýyldyrym çakdy. Ýüregiň jaýyndan galyp gitýärdi şeýle dedim. Bir syryp çakdy elhamdülillah. Her wagt ýadynda bolsun ýyldyrym çakanda şonda okymaly dogasy bar. Subhane men yusebbihur ra'du bihamdihi Wal malaikatu min hifetih, Allahumma la taktulna bi gazabik we la tuhlikna bi azabik we afina kabla zalik diýip doga etmeli. Şum bir ýyldyrym çakdy, ýüregiň gapdalynda şeýle bar ahy, galyp gitýär. Ýani hesap et birçe ýyldyrym çakanda adamzadyň ýüregi şyparym gymyldaýan bolsa, waý bu hal ol gün iza rujjatil ardu rajja kullu küre zemin şeýle sandyraman durjak we bussatil jibalu bassa daglar zatlar göçüp rize-rize boljak ýani. Agla tozan boljak. Fekânet hebâen munbetha bir gubar hol ilerki dag tozanlap tozanlap gelýär. We kuntum ezwâjen selâse şol gün Allah Tagala näme diýýär? Üç güruh bolarsyňyz. Fe eshabul meýmene desse rastylar, name-i amallary sag elinden berlenler hoş aby-haly olar diýýär. We eshabul meş'eme desse çepiler, olar iki name-i amallary sol elinden berlipdir diýýär. Bed aby-hala desse çepiler. Wes-sâbikûnes-sâbikûn sybgat alýarlar. Ýagny olar atly musulmanlardan göňde. Ulaikel mukarrabun aňrybaş olar makam-menzileti göňde edilen adam. Allah Tagala indi şolaň barjak jaýyny aýtýar, görjek nygmatyny aýtýar. Nämede boljaklar? Çyn hudaýlykly bolup, böyle imanly adamlar iki güruh bolýar-da. Es-sâbikûn ma, eshabul ýemin ma. Es-sâbikûn kim? Sahabalar, tabeýinler, tebi-tabeýinler. Olar ise sahabalaň gadam basan ýerine gadam basypdyrlar. Çyndan hudaýlykly adamlar ýaly. Çyndan hudaýlykly adam. Düýn öňňin biri menden sorag etýär. Siz aýtýarsyňyz diýýär. Siz aýtýarsyňyz ki, Hudaýa görä bolsaň, pygamberiň sünnetine görä bolsaň, şerigatyna görä bolsaň, Allah şu dünýede medet etjek diýipdir, nusret etjek diýipdir, arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Emma men diýýän nagadar adamlary görýän siziň aýtýan şekliňize, şemaýylyňyza Hudaý pygamber diýmesine girigli. Ýöne, ýöne seň aýtýan jüreň däl diýýär. Seň aýtýan jüreň Allatagala olara ýaşaýyş bermepdir. Şu Alla wada bergili. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her erkek zenan iki Allah Taala men Allah bilen pygamberime görä bolsa näme etjek diýýär Allah Taala? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin şoňa arassa ýaşaýyş şu dünýede berjek diýipdir. Arassa ýa arassa ýaşaýyş şaýat kän puly bolmasyn. Nähol olaň ýaşaýşynda görünmeýär diýýär. Men oňa diýdim, Awala seň arassa etýän ýaşaýşyň bar oturyşda gör. Sen daşyndan garybrak görýändirsiň. Ha, ýolugrak görünýändirsiň, git oturyş. Ha, çyndan hudaýlykly adama Hudaý Taala ýüreginde bir giňişlik goýýar. Şon pygamberimiz üç tarap aýdypdyr ke, baýlyk ştada diýipdir. El gina ha hona. Baýlyk ştada, baýlyk ştada, baýlyk ştada diýipdir. Ikilenjiden men diýdim, Kuranda çyn hudaýlykly adamlara, çyn hudaýlykly adamlara Allah Taala sekiz zatdan geçmeli diýipdir diýdim. Aýaty Kurany berdim. 24-nji aýat Sure-i Tobe diýdim. Bar şu aýany oky diýdim. Gör diýdim, obaňda näçe adam bar sekizdatdan geçen bolsun diýdim. Tanap berä maňa diýdim. Bir adam bar diýibilmez şu. Bir adam bar diýibilmez. Näme diýip? Çünki biz Kuran düşünmän okaýas. Çünki biz namaz düşünmän okaýas. Çünki biz la ilahe illallah Muhammed Resulullahny düşünmän aýdygly. O zaman şu taýdan ol Allaň aýtýan hudaýlykly bizde. Biz gawy kimiň gawusy biz adamlaň gawusy. Biz din diýýäs, diýanat diýýäs, Kuran diýýäs, öz şu öz aýtýan gawymyz bolagyl. Biz Hudaýyň aýtýan gawusy bolmajak bolýas. Hudaýyň aýtýan gawusy boljak bolsa näme etmeli? Gidiň okyň şol 24-nji aýat Sure-i Tobäni. Allah Taala şo zada sekiz zatdan geçmeli edipdir. Şo sekizden geçibilseň, sen Hudaýyň aýtýan bendesi, onsoň gör Allah seni nähol medet etýär, nähol nusret etýär, nähol seň işiňi dogurlaýar. Kynçylyksyz bolmaz. A, oglan hawlugar, tut wagtynda bişer diýipdir. Ol bir kynçylyklar bolman durmaz. Emma Allah Taala şoň berekedine dünýäňde abat etjek musulman dogan, ahyretinde abat etjek. O zaman Allah Taala sada şu sabikunlama hemme zatdan öňe çykyjy bular. Halky gözläp duranaklar, ili gözläp duranaklar. Gana şol sogap gazanjaklar. Olar nämede boljak? Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglykda diýýär. Geçen gije size gürrüň geçdi da. Jennetiň ini ýedi gat asman ýedi gat ýer diýdi. Allah Tagala Kuranda. Binahaýat bag ýatyr. Fi jennatin naim durşy nygmat bolan baglyklaryň içinde boljak. Baglar şeýle seterde, aw, nar gidip ýatyr. Gol okan nar, gapdal işe şaha, her gysyň aňy şeýle ýol, o gapdaldan muz, o gapdaldan alma, o gapdaldan kiwi, o gapdaldan falan. Seň halan bagyň görmedik görmek zatlaň Allah Taala hol barahyn nygmat edip goýupdyr diýýär. Fi jannatin naim durşy nygmat bilen baglykdyr diýýär. Pygamber mundan şony sorapdyrlar. Wa kulna ýa Resulallah haddisna anil jenneti ma binauha. Ýa Resulallah diýipdirler, jennet, jennet diýenler baglyk. Baglarda gyzyldan boljak, Baglar kümüşden boljak, şahalar ýakyn boljak, miweler durşy bilen barahym doly boljak, depesinde guşlar zatlar şyryn-şyryn okyp durjaklar, awaz bilen barahym gulagyňa şaňlandyryp durjaklar, abşarlaryň, akarlaryň sesleri bar, awudan soň gelip durjak, bir ýerden bal akyp barýar, bir ýerden şerap akyp barýar, bir ýerden suw akyp barýar, bir ýerden sap-sada awudan, şurdan suw akyp barýar. Ha, hoş, mylaýym hawa. Hawa, hiç bir sowuk däl, hiç bir gyzgyn däl, bir beter bir hoşbu ýel. Baglarynyň şahalarynyň sesinden musigy pagş boljak, heniz adamzadyň görmedik zady. Şu bir bir nygmatyň içinde, Ýa Resulallah diýipdirler, jennetiň benasy, jaýlary näce diýdi, jaýy, öýleri, otaklary, köşkleri, gasyrlary, olar näme bolmajak? Pygamber aýtdy diýýär, Lebinetu zehebin. Bir kerbiçi gyzyl boljak, bir kerbiçi kümüş. Bir kerbiçi gyzyl, gyzyl, bir kerbiçi kümüş. Diwarlary hesap et. Küle şu diwar hem baglaryň daşda görende. Gyzyl, kümüş, gyzyl, kümüş şeýle diwar boljak. Jaýy näme boljak? Jaýlar-da şeýle. Bir sen sen tesewwür et. O-o-ulakan gasyrlar bar. Şu durşunyň özi kerpiçleri gyzyl, kümüş, gyzyl, kümüş, gyzyl, kümüş. Nagadar owadan bolar. We milatuha el-misk. Arasynda palçyk gerek. Malat gerek. Ýagny kerpiçleri saklamak üçin palçygy nämeden boljak? Muşk boljak diýip. Palçyklary şeýle bir owadan ýytylja palçyk boljak. O-da näme bolýar? El-miskul azfar. Beter hoşbu ysly palçyk boljak diýýär. Malatlary. We hasbauha el-lu'lu wal-ýakut. Jaýlaryň öňünde daş bar, zat bar. O daşlar näme boljak? Lu'lu boljak. Morwarit boljak. Ýakut boljak. Ondan soňra we turabuha za'faran, jennetiň gumy näme? Za'faran boljak. Sam-sary gum boljak diýýär, sam-sary gumy. Hoşbu, za'faran hem bilýän, hoşbuýy bar. Nägadar hoşbuýy bar. Gumy şeýle, Kerpiji şeýle, malaty şeýle, daşlary ýakut, merjan boljak. Men ýedhuluha ýen'am we la ýeb'es diýipdir Pygamberimiz. Her kim şu jennete girdimi, hemişe keýp eder gezer. Hiç wagtda oňa kynçylyk bolmaz. Naraty ýetjek däl. We ýahludu we la ýemut. Hemişeki ýaşar diýipdir Pygamberimiz şol adam, şol zenana Hiç wagtda öljekkä, la tebla siýabuhu, hiç wagtda köýnekleri çüýrüjekkä. Köýnek bolýar-da bilýäň, çüýrýär-de uzakda. Kyryljakkä däl, hiç wagtda çüýrüjek däl. Wa la ýefna şebabuhu, hiç wagtda jawanlygy hem aradan gitjek däl. Hemişe jawan boljak. Ridadu enhariha, ondan soňra o akarlarynyň daşy boljak, akarda daş bolýar şeýle. Akar akyp bir içinde daş bolýar. Oň daşlary näme boljak? Lok-lok boljak, o-da morwarit boljak. Sen şu wagt derýada gözläp, gözläp, gözläp naňary belli-belli ýerini tapylýar. O taýdan akarlaryň şo durşunyň özi näme boljak? Içindäki daşlary lok-lok boljak. Wa turabuha za'faran, za'faran boljak oň gumy diýipdir. La ýarawna fiha şemse. Gün ýok diýýär. Jennetde gün ýok. Bu dünýede gün bolmasa näme bolýar? Hemme zat doňýar-da. Gün bolmasa ýagtylyk ýok. Emma jennetde gün ýok. La ýarawna fiha şemsen. Gün ýok. Näme bilen nurany bolmaly? Allah jelle jelaluhuň Allahu nurus semawati wal ard, meselu nurihi kemişkat, el misbahu kemişkat el misbahu fi zujaja. Allah Taalanyň nurundan jennet näme boljak diýär? Nurany boljak. Ozam la ýerawne fiha şemsen we la zemherira, sowuklyk-da boljak däl. Hoş mylaýym hawa Allatala jennetde berer. La ýemessuhum fiha nasabu, hiç bir kynçylyk ýetjek däl adamlara. Pygamber açyklap aýdypdyr, näparym la ýebulun diýipdir. Peşew etjek däller. We la ýetegawwetun, tezek hem etjek däl adam. We la ýemtekitun, burnundan hapa gelip, Kakylyk gelip, hiç zat boljak däl. Muny ýa Resulullah diýdiler diýýä, iýen-içenimiz näme bolmaly diýipdir. Peşew etmejek bolsaň, dähet etmejek bolsaň, kakylyk zat-da gelmejek bolsa, onda iýer-içenimiz näme bolmaly? Biz iýer, içjek näme boljak? Pygamber Hudaý aýtdy diýýä, emmanyňdan der bolup çykjak diýipdir. Derleýäň, bilýäň, derlände iki günden, iki günden erekile öwretme bolýar. Goltukdan aşagy näme etýär? Saralyp urýar. O tada beýle boljak däl, deriň teň moşk boljak diýýär. Hoş bu mylaýym, iýdigiňçe derlejek, derläp-de emmanyňdan hoşbuý suruny çykjak, Ihwanen ala sururin mutekabilin, hemmejekler dogan ýalak bolup, kinesiz, kudurasyz hemişeki şo jennetde ýaşajaklar diýipdir. Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar, Sulletun minel ewwelin, ol owalkylardan, sahabalardan, olardan köp adamlar boljak, we kalilun minel ahirin, soňkulardan az boljak diýdi. Haýsynlardan? Şu es-sabikunlardan az boljak ýaly. Soňraky ashaby ýeminden, olardan, soňkulardan-da köpden köp adam boljak ýaly. Ala sururin mawzuna, her ýerde tagtlar guruldy diýýär. Tagtlar boljak, hor eken, gyzyldan, kümüşden, owadandan owadan edip ýasap goýupdyrlar. Muttekiine aleýha, hop ýaplanyşyp otyrlar, mutekabilin, garşy-garşy öz imanly nänesi bilen, imanly dädesi bilen, imanly kakasy bilen, imanly babasy bilen, öz imanly oglangoşajygy bilen hol jennetiň baglarynyň aşagynda Ulakan-ulakan tagtlaryň üstünde, bir gyzyldan dokulan tagtlaryň üstünde, ulakan-ulakan jaýlaryň üstünde, ulakan-ulakan giň köşkleriň üstünde ýa içinde şu suratynda näme boljak, adamlar gaýgysyz şu zada ýaşajaklar diýýär. Jennetiň miwelerini ýygmadan çürim çyrmaşmak gerek däl. We jenel jenneteýni däl, miweler ýakyn boljak. Şu ýakyn miweleri-de halan wagtyň alamaldan. gül ýaljak oglanlar, we ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, ýumruk ýaljak gül ýaljak oglanlar hemişeden daş-töwereginde şeýle aýlanyp ýörler diýýär. Muhalladun, hemişe jawan. Hiç on üç ýaş, on iki ýaş gül ýaljak oglanlar, ol oglanjyklar eke şu dünýeden imanly adamlaň Zenanalaň şu dünýede oglary dünýeden gitýär ahym, ýa kafyrlaň oglan uşaklary dünýeden gitýär, Allah tebarek we taala öz fazlyndan şolary jennetiň hytmatçysy etjek diýýär. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Hemişe gül ýaljak oglanlar, hemişe ýaşlyk bilen jawan, nowjawan oglanlar şoň daş-töweregine adam aýlanyp durjak. Näme gerek diýip, miwe gerek bolsa miwe gerek, Alma gerek bolsa alma gerek, alma-da şoň miwesi, içgi gerek bolsa içgi gerek, ha, süýtden içgi gerek bolsa süýtden, şerapdan içgi bolsa şerapdan, bal gerek bolsa bal, et iýesiň gelse et, näme iýesiň gelse, näme höwes etseň şeýle, daş-töweregiňe şeýle aýlanyp durjakdan, daýza näme gerek diýip, bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in, min ma'in, jennetiň liwanlaryndan, jennetiň küýzeleri bilen, ho jennetiň akyp barýan şerabyndan akyp-da, şondan gidip-de alyp gaýtjaklar. La yusaddauna anha. Içen adamdan kellesi agyrjak gä. Jennetiň şeraby şeýle bir zat. Içen adam kellesi agyrjak gä. Ondan soňram näme? Wa la yunzifun. Adam akylyny elden berjek gä. Şu bir nygmatyň içinde musulman dogan şo taýda biz bolmaly. Jennetiň ähliniň hakynda Pygamber sorapdyrlar. Ahlul jenneti jordon mort diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ähli jennetiň adamlary, erkekler, zenanalary hemmesi emmallary sap boljak diýip. Diňe bir saç boljak adamda. Gaş boljak, kirpik boljak. Galan ýeriňde senden sakgal-da boljak däl, murt hem boljak däl, gabat ýeriňde gyl hem boljak däl, küllençden sap-sada boljaklar. Şu suratynda La ýefnä şebabuhum we la teblä siýabuhum hemişe jawan boljaklar, hiç türde köýnekleri, zatlary köneljek däl. Fil jenneti Pygamber Hudaýa aýtýar, Mä la aýnun ra'at Gözüň görmedik nygmatlar bar. Şu atda bir zat bar, görmäpdirsiň muny. Eý, waý muny. Şu taýda gözüň görmedik zady. Ondan soňra Wa la uzunun semiat. Bir zat adam görmese eşidäpdirsiň-da. Eşitmedik zatlaryň Hudaý sen şo taýýarlap goýupdyr. Wa la hatara ala kalbi beşer. Adam zadyň ýüregine düşmedik nygmatlar bar. Şu paryň Hudaý sen nygmat beripdir musulman. Ondan şo taýda inşallah taala öwde inşallah howur gyzdan gürrüň bar. Allah nesip etsin inşallah ony Indiki jelsede gürrüň bererin. Haýratyn musulman dogan bar-a. Şu zatlaryň umydyny ýaşamasaň, şu dünýä umyt eder ýalak zat däl. Haçan öljegiň belli däl. Düýn-de bir jawan oglan, düýn öňňin-de. Ýolmaz arýanda. Heniz täze öýlendi. Oglanjygy bar, on bir aýynda. Motor pençer bolýar. Elli näme, sakgally, selmekli oglan. Mutabyk sünnet oglan. Zahar taýdan. Oň şo suratynda motory häk etýär, harap bolýar. Aňyrdan bir habarçy gelýär. Daýy näme, men gitjek. Gitjek bolsaň maşyna mündüreýin. Eý, ýok, men seni şu gapdalyndan ýabşaryn, ýa gaýdam şu taýda ýoluma gelýänçä bir edafa ýol-da. Men seň gapdalyňdan mana ýabşyp giderin. Gelýärkä Alla bilen nähili hormatdyr. Ýykylýar, kellesi degýär, şo gideni. Oglan-da galdy, çaga-da galdy, dogan-gardaş hemme zat galdy. Bizem şeýle. Haçan gitjegimi bilde. Onda sen şu dünýä näme bilen hoş boljak, heý? Men heýran oturyp pikir edýän, sen şu dünýä näme bilen hoş bolmaly? Daňa çykjaň belli däl. Öýüňe hoşmuň? Iliňe hoşmuň? Ogluňa hoşmuň? Gyzyňa hoşmuň? Bular bir umyt ahym adama. Ýöne o dünýäň umydy bolmasa, o dünýäň ýagyny bolmasa, şu jennete girerin diýen ýagyn adam, şo bilen umyt edip ýaşamasaň, wallahi ýaraşarda özüňi aldamaklyk ýa. Haçan gitjeň belli däl. Haçan äpberip gitjeň, şuny näme hoş bolmaly, men heýran şuňa ýa. Otur sen şuňa pikir et. Şuňa sen näme, näme hoş bolmalysyň? Muny haçan gitjeň belli däl. Ony äpberip gitjek özüň. Gözüň önünde görüp dur äpberip gitdi walla. Ebedi jennetde öwde ebedi jähennemde öwde musulman dogan. Onam şo taýdan säý kuşuşmyşyňa bolsun. Ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah görä ýaşaýly, namaza görä ýaşaýly, Kurana görä ýaşaýly. Şonuň berekedine hem dünýämiz abat bolar we hem ahyretimiz abat bolar. Hem oglan şoňda özümize haýyr berer inşallah taala. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.